Adam ogly ýalançynyň ýalanyny çyn sanypdyr egri bakyp gülenini. Gam çekme eý dünýä her kim alanyny garza malyňdyr ýene gaýdyp bir gider diýýär Magtymguly işan. Adam ogly ýalançynyň ýalanyny çyn sanypdyr egri bakyp gülenini. Adam pahyr şu dünýe adama gülenine hoş bolýar diýipdir dünýe maňa gülýär diýip diýipdir. O dünýä seni men masgara etip gülüp otyr. Gam çekme, eý dünýä! Oham dünýäk näme diýýä, Magtymguly jan? Eý dünýe, narahat bolma diýipdir, falany menden kän mal ýygnady, menden kän zat aldy diýip, her akyl ýaly adamlara, narahat bolup ýörme, dünýä diýipdir. Näme diýip? Garz malyňdyr, ýene gaýdyp bir gider, içdi-içgin titräp ölüp gider, hemme senden alan malyny äpberip gider diýipdir. Hemmesini äpberip gider. Häzir-de otyrmykam Herakl patyşa bolup? Ir gitdi, güpürdi.